Eşdensiňiz Ibn Sirin diýip bir adam geçipdir. Bir adam Imam Agzam Ebu Hanifeden bir öňçäräk geçipdir 30 ýyl dagy. Ymam Agzam Ebu Hanife ýaly mujtehitmiş, beýik alym adammyş, dagmyş. Eşdensiňiz Ibn Sirin diş ýormana ökde diýip. Oň gürrüňine girmäýin. Bir dünýeden ötüpdir. Muň bir gowy dosty barmyş. Ýüregine agram düşüp, şu dostum bir din adamsy dünýeden geçdi diýip, ysgyndan gaçyp, kän meriz bolup ýatypdyr. Ahun bir gün aýdypdyr, Dostumy öten agşam dişimde gördüm diýipdir. Teberrük okaýaýyn. Din adamlarynyň ulakan gürrüňleri da bular. Ra'aytu ahi Ibn Sirin fil manam fi kasrin fakultu ey ahi kad araka fi halin tasurruni fema sana'al Hasan Kale rufi'a fawki bi seb'ine dereje Kultu ve lime zâke ve kad kunna nara enneke afzala minh Kale zâlike bi tûli huznih Kale zâlike bi tûli huznih Kale zâlike bi tûli huznih Ibn Sirini gördüm cennetde bir kasryň içinde otyr diýýär. Wah, dostum Ibn Sirin, ýüregim jaýlaşat-da, ýüregim buz ýaly bolady-da, gowy ýerde görädim-da diýdim. Hany Imam Hasan nirde diýip aýtdym. Nebi Ekremiň agtygy Imam Hasan nä-ha, başga bir Hasany Basry diýip biri geçipdir. Onda ol aýtdy, 70 dereje menden ýokarda diýip aýtdy. Oho men dostumdan soradym, biz hemme adamla seň ybadatyň ondan kän, seň ylmyň ondan kän, sen ondan derejäň ýokary diýip biz hesap etýädik. O näme sebepden derejesi ýokary boldy diýip soradyk. Onda ol jogap berdi, oň menden gaýgysy kändi, şoň menen 70 dereje menden ýokarda boldy diýip aýtdy. Gala zalika bituli huzni, gaýgysy kändi diýipdir. Gaýgysy kän bolup Hudaýy kän çagyrýardy diýipdir. Jan Hudaý şu gaýgym aňsatma. Jan Hudaý şu müşgülim aňsatma. Jan Hudaý kyýamat dereje. Jan Hudaý hesap kitabym. Jan Hudaý gabyrda rahat ýatmam. Jan Hudaý, jan Hudaý ýa ogly dünýeden ötüpdir. Her ýadyna düşýär, Jan Hudaý, oglanlarynyň dostlaryny görýär, ýüregi ýanyp geçýär. Ýa öýe barýar, ýeri boş, ýüregi ýanyp geçýär. Jan Hudaý, hiç näşükürlik-de edenak, imany kämil, şüküriň-de eteginde, emma her bir ýüregi agyryp, ýüregi tyg çekip, ýüregi ýanyp geçende bir Hudaýy çagyrýar. Hudaýy çagyrýanlygynyň ýanyndaky zenanasynyň-da habary ýok. Ýöne ýüreginden Rabbym Allah, Rabbym Allah, Rabbym Allah diýe, honça asmanlara uçurdy-da, bi dädäni, bi enäni, bi dogany, bi äri, bi heleýi we her gaýsy bolsun. Muň derejesi ulakan boldy, muň gaýgysy känipdi diýipdir.